aljak bolýaňmy Infinity-de? Sono un italiano, un italiano vero. Oo başlygyň ogly salowmaleýkim agam. Lebapdaky Infinity Spa salonyna hoş geldiňiz. Men bilýän agamjan sen gowy ýerde dynç alýaň. Ýör şoň üçin meň yzyma düş. Ýör. Bu bolsa elbetde biziň karaoke barymyz. Eý-oý. Näme gadaýmaý? Jähek çeker Lebabyma. Ö nä başlygyň ogly diňe sen gowy ýerlerde dynç almalymy? Saklama muzkany! Hä bolýa gardaşym hä gelerine. Gardaşym onda bärde saňa garaşýas. Başga näme bar bärde? Bärde bar agamjan dynç almaga ýerlemek kändir ýör. Ýör onda. Bäri bolsa agamjan vip letni dworymyz ene. Gel men saňa Infinity Spa-ny görkezeýin. Ine bu-da biziň göz basyrda işleýän bateýkamyz. Indi bolsa agamjan men saňa hammamy görkezeýin ýör. Bu-da biziň turetskiý hammamymyz. Baý bu onda men eşiklerimi çalşyp geleýin-dä. Pažalsta. Gardaşym, nä ýekeje özüň dynç aljak bolýaňmy Infinity-de?